30 yanvarda Ahalın Göktepe etrafında kanun goruýjylary tarapyndan nesi tüwdügärlerine garşy operasiýa serildi. Azatlyň habarçylarynyň maglumatyna görä, paýtagyt Aşgabatdan 40 km uzaklykda ýerleşen şäheriň eteginde ýarak sesleri hem işdilipdir. Operasiýanyň netijesinde onarça adam Sultanda kanun goruýjy edarlaryň wekilleri de saklandy. İrandan amala asyrylan nese gaçakçylygynyň öňüni almak boýunça geçirilen operasiýa barada ilkinji bolup Türkmenistanyň kronikasy nesri habar berdi. Ol Aşgabatyň etegindäki Bagyr tebitinde hem operasiýanyň geçirilendigini bellidi. Azatlyň habarçylary Göktepe'däki operasiýanyň 30 ýanwarda öýlenden soň başlanandygyny habar berdiler. Yerli ilat ilk ýürit operasiýanyň bir kanun nesi gaçakçylygy bilen meşgullanýan jenaýatçylykly topara garşy alınıp barylýandygyny çaklap bilmändir. Awtomatyň izgiderli seslerinden soň adamlar yerli banklaryň biriniň talanlanýandygyny çaklapdyrlar. Emma soňundan Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň nesi gaçakçylaryna garşy operasiýany geçirýändigi ma'lum bolupdyr. Habarçylarymyzyň maglumatyna görä, operasiýanyň netijesinde onarça adam Sultanda kanun goruýjy edarlaryň wekilleri hem saklandy. Aşgabatdaky habarçymyz tutuk etmeleriň duşanbe güni hem Sultanda paýtagtda da dowam etdirilendigine gurrun berdi. Ýürit operasiýa barada ilkinji bolup 1 fevralda Türkmenistanyň kronikasy nesri habar berdi. Nesriň maglumatyna görä, ýürit operasiýa Aşgabatyň etegindäki Bagyr obasynda hem geçirildi. Nesir umumy hasapda 30 adamyň, Sultanda 5 adamyň Bagyrda, 13 adamyň hem Göktepe'de saklanandygyny bellidi. Türkmenistanyň kronikasy tutuk etmeleriň ýurduň paýtagtynda hem geçirilendigini habar berýär. Olaryň arasynda kanun goruýjy edarlaryň wekilleri, Sultanda polisiýa başlygy we etraplaryň biriniň ýol gözegçilik gullugynyň ýol başçysy hem bar. Nesi teristlerinin ýaýradyjylary we ulanyjylary hökmünde saklananlaryň arasynda telewizioniýa işgärleri, belli aýdymçylar we hazandalar, Sultanda siýasatçylar hem bar diýip Nesir öz çeşmelerine salgylanyp habar berýär. Nesir derin öwüňnesi önümleriniň Türkmenistana, Irandan getirilendigini anyklandygyny hem nykdaýar. Türkmen tarapyndan nesi teristleri esasan artyk atly sebitden kabul edilipdir. Aşgabatyň gulaýyndaky mazarçylyň guburlarynyň biriniň içinde 25 kilogram nesi teristleri gidilenip goýulan bir buky ýer tapyldy. Derňewçileriň maglumatyna görä, soňky döwürde Türkmenistana 300 kilogramy gulaý nesi teristleri getirilipdir. Olaryň uly bölegini entek tapmak başartmaýar diýip Türkmenistanyň kronikasy belleýär. Azatlyk Aşgabatda we Göktepe'de bolan tutuk etmeler barada ýurduň Milli Howpsuzlyk Ministrliginden we Içeri işler Ministrliginden kommentariýa alyp bilmedi. Göktepe Aşgabatyň 40 km demirgazyk günwatarynda ýerleşip, Ahal vilayatynyň ady bir etrawynyň dolandyrys merkezidir. Göktepe etrafynda Ahalyň täze paýtagtynyň hem gurulýandygyny bellemek gerek. Türkmenistanda ýygy-ýygydan ele salynan bir kanun nesi teristlerini otlamak çäreleri geçirilýär. Saklanan nesi gaçakçylarynyň telekameralarynň öňünde towaly çykyşlary hem döwlet telewizioniýasynda görkezilýär. 2020-nji ýylyň dekabrynda prezident Gurbanuly Berdimuhammedow nesi teristlerini ýok etmek boýunça täze toplumy açdy. 2021-nji ýylyň oktýabrynda Gyrgyzstanyň Içeri işler Ministrligi Irandan, Türkmenistanyň, Özbekistanyň we Gazagystanyň serhetleriniň üstü bilen ýurda metamfetaminiň uly tapgaryny getirip ele salynan özbek raýaty barada habar berdi. İstanbul'un aeroportunda 2 hepdeden gowrak wagtla oturan türkmen ýaşulysy howa menzilini terk etmäge mejbur edildi. Onuň ýerine beýleki türkmenler bardy. Türkmenistanyň raýatlary Türkiýeden öz watanyny aşmaga tinanşýarlar. Türkmenistanly 60 ýaşly Ibragim Begjanow 30 ýanwarda İstanbul'un aeroportuny terk etmäge mejbur edildi. Bu onuň aeroportdan çykman oturan 17-nji günüdi. Türkmenistany dolanmagy mümkinçiligini döremegine garaşan ýaşuly aeroportdan çykarylmagy bilen bagly ýagdaý barada şeýle gurrun berdi. Men aeroportda ara ýa-da işgärler geldiňçe bizim kanunyny boýunça diýdi, bilediňiz ýok, ola diýdi, bäzi oturmam diýdi. Mene ýetjekdim, gitmä ýerim ýok diýdim. Diýdi, bäzi boş bolsa oturýan diýdi. Konsulowda Ibragim Begjanow aeroportdan çykmagyny talep edip ýanyna baran adamlaryň aeroportyň wekilleri we polisiýa işgärleri bolup, özlerini tanadan dyklaryny we olar bilen gepleşigiň 2 sagada goly uzaga çekendigini gurrun berýär. Hawa sanatlylar, aeroportyň işgärleri, polis de geldi onam. Ol güşüllanan atma ýok.
Yöne söz bilen bana bir 2 saat da var. Neme tuturduk da var. Ay insonlu bolyan çıkaylıydım bana. Başka çaramız yok dedim. 17 günläp İstanbul'un aeroportunda oturan Türkmen raýaty Ibrahim Begjanowyň aeroportdan çykarylmagynyň soň 1 fevralda şol ýere başga türkmenler bardy. İstanbuldaky türkmen aktivistleriniň sözlerine görä 2 fevralda İstanbul'un halkara aeroportunda adından 3 sany Türkmenistanly watanyna gitmäge mümkinçiligini görmegine garaş watyr. Türkiýe işleme üçin 2019-njy ýylda baran Ibrahim Begjanow İstanbul'un aeroportuna 14 ýanwarda barypdy we Türkmenistana gitmäge mümkinçilik döreýänçä şol ýerde galmakçy bolupdy. Ýaşulynyň İstanbul'da ýaşamagy ýeri bolman soň ol diňe öz watandaşlarynyň kömegine daýanýar. Ýaşuly beýleki Türkmenistanlylaryň ony agyr günde ýeke goýmanlygyny ýaşamak üçin ýer, azyk we pul bilen goldanlygyny gürrüň berdi. Ol özi ýaly agyr güne düşen adamlaryň ören köpdigini Türkmen hökümetiniň bu üns vermegini isleýär. Ibrahim Begjanow indi Türkmenistanyň İstanbuldaky konsulxanasy bilen habarlaşmagy tynanşýar. Ýat ýurtda agyr ýagdaýa düşen ýaşulusy öz ýurdunyň diplomatik edaralарyndan şu çakaçynly kömek sorap, ýüz tutmanlygynyň sebäbini düşündirip, munyň netije berjegine özünde ynamyň ýokdugyny aýdar. Ol özüniň we beýleki Türkmenistanlylaryň mundan öňki tejribelerine görä Türkmen ilçihanasy we konsullugy bilen habarlaşmagyň gaty kyndygyny, Türkmen resmiýetleriniň kömek sorayan raýatlar bilen gepleşmekden köplenç ýüz öwrýänligini ýa-da haýbat atýanlygyny aýtdy. Daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmen raýatlary türkmen hökümetiniň guraýan ýüriti uçarlarda minmek üçin elçihanalaryň üstü bilen düzülýän sanawlara ýazylmaly bolýarlar. Hosusan da Türkiýede ýaşaýan türkmen raýatlary konsullugyň üstü bilen düzülýän sanawlardaky nowatlaryň käte bir ýylyň dowamında öňe süýşmeýänligini gürrüň berdiler. Şol bir wagtda bir neçe miň dollara Türkmenistana gaýtmak mümkinçiligini döretmegi teklip edýän araçylaryň peýda bolandygy ýygyderli habar berilýär. Türkmenistanyň kronikasy garaşsyz neşri İstanbul'un Aksaray etrawynyň türkmenleriň ýaşaýan ýerinde Türkmenistandan baran adamlaryň watanyna dolanmak isleýänleri gözleýänligini we uçary minmäge kömek bermegi hödürlüýänligini habar berýär. Neşriň 31-nji ýanwarda çap eden maglumatyna görä araçylar Türkmenistana barýan uçarly gitjek ýolagçylaryň sanawyna girmek üçin $1200 soraýarlar. Şeýle-de neşir täze peýda bolan bu araçylaryň Türkmenistana gitmäge hakykatdan kömek edip biljekdigini ýa-da olaryň hilegärdigini anyklap bolmanlygyny belliýär. Türkmenistanyň we Türkiýanyň arasynda adaty uçar gatnawy 2 ýyla golay wagt bäri ýok. Koronavirus pandemiýasynyň başyndan bäri ýatyrylan uçar gatnawynyň haçan ýola goýuljakdygy belli däl. Türkmen hökümetiniň ýurdun daşynda galan raýatlar üçin 2020-nji ýylyň awgustyndan bäri guraýan ýörite uçarlary bir kaýda bir gezek gatnaýar we bar bolan islegleri Türkmenistanda döwlet guruluşlarynda isleýän müňlerçe sürüje hünär derejesi boýunça aýlygyna berilen gosmaçy tölegleriň ýatyrylmagy bilen indi bu baradaky kararyň kabul edilmeginden soň geçen 4 aýyň dowamında төлenen gosmaçylar hem eýýäm kemeldilen aýlyklardan tutulup başlandy. Ýatlatsak geçen sentýabrda prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň awto ulak sürüjilerini taýýarlamak we gaýtadan taýýarlamak hakyndaky düzgünnamany tasdiklamagynden soň suýlyň başynda döwlet guruluşlarynda zähmet çeken sürüjilere ýanwaryň aýlygyndan başlap 1-nji we 2-nji derejelere laýyklykda diýişdilikde 25% we 10% gosmaçy berilen tölegleriň ýatyrylandygy ma'lum edilipdi. Bu onur sürüjilik tejribesi bolan 1-nji derejeli sürüjiniň 1500 manat etaty aýlygyna gosmaçy berilen 500 manatyň ýatyrylýandygyny aňlaýar. Inni bolsa bu gosmaçylaryň bu arada kararyň sentýarda kabul edilmeginden soň tutulup başlanmaly edilenligini aýdyp, bu 4 aýyň içinde berilen gosmaçylar da eýýäm kemeldilen geljekki zähmet taklarmadan aljakdyklaryny aýtdylar. Deyip sahtiyetini ayan edip biljek maglumatlary agdamazlygy soran Türkmenabadyň 15-nji awtoparkynyň 50 ýaşlaryndaky ozalky 1-nji derejeli sürüjisi habarçymyza gurrun berdi. Ol edaranyň hatapçylarynyň muny bu baradaky degisli kararyň özlerini de diňe ýanwarda gelip gowşandygy bilen düşündirýändiklerini bellidi. Hatapçymyz sentýabr-dekabr aralygyna aýlygyma gosmaça diýilip berilen 2200 manadyň inni karda ögürlenýäni. Şeýle-de munyň geljek aýlyklardan ýagny aprele çenli tapgyrlaýyn tutulup alynjakdygyny aýtdy.
Inni yatırılan goşmaçalar hem hasap alsaň men 1000 manat kem aýlyk almaly bolýaryn. Bu galan 1000 manat bilen maşgalamyň gün güzeranyny nädip aýlamaly bolar? Dip yurtdaky iqtisady çökgünlüğün arasynda bir hojulukda 7 adam bolup ýaşaýan maskalanyň agdasy nägileligini bildirdi. Ol häkimetleriň soňky ädiminiň özlerine sol tanda is babatynda hem uly urgu bolandygyny bellidi. Bizim avtoparkymyzdan her gün 300 golay sürüji Türkmenabady ýolagçy gatnaýar. Olaryň ähli ähtiýaçlyk şaýlaryny, hatda sürüjileriň ýörüýte eşigini, kellämizdäki tahyanyny öz hasabymyza satyn alýarlar. Edaradan hiç ýyly kömek ýok. Ol başga da sürüjileriň jemlensip emele gelen ýagdaýlar boýunça prokuratura arda bilen ýüz tutmakçylyklaryny, emma öz sözleri bilen aýdylanda sürüjiniň kisesine göz alar diýen häkimetlerden oňoýly çözüde garaşmaýandyklaryny hem sözüne goşdy. Azatlyk radiosynyň sürüjileriň 100% bolýan meseleleri barada 2 fevralda yerli wagt bilen öýläni çelini döwlet edarlaryndan, sol sanda Türkmen Awto Uloglary agentliginden, ministrler kabinetiniň ýanyndaky Ulog we kommunikasiýalar agentliginden hem kommentari almak tynançyklary netije bermedi.